yetersen. Gelen geçer, qonan göçer adamzat. Yürü, sen hem bir menzile yetersen. Yalançı da yegdir, qalsa yağışı at. Bu dünyaga gelmiş, bolsan ötersen. Gapil adam yada salsa asılın. Pelek koymuş acal atlı masılın. Gelin geçse, eken biçse hasılın. Orta yerde sen ne işler tutar sen? Cepa koyma, käyitmegin bu canın. Seriştesi hiç tutturmaz jahanın. Terpenlikçe derdi artar dünyanın. Qadam koysan, göwräň birle batar sen. Joşgun gelli, hettin yardy, söz açdy. Bu yollardan doğru varan düz açdy. Bihuda emesdir, ömrün güzeşdi. Her çeşdine bir günüňi satar sen. Allamağa, al kumaşın, simzerin. Güzergähin tutup durmuş bu yerin. Germeyledin, pelek, sen bu bazarın. Mälimdir ki, bu sevdada utar sen. Mağrur olup bu 4 günün dirligine, evet qalma kıyamatın horluğuna. Inanmagıl bu dünýäniň barlygyna. Bar bilen yok bolar sen, yetersen. Mağtym guly, başyňda ýüz köý bardyr. Aýry menzil, aýry mekan, jaý bardyr. Lahadatly dar, düşeksiz öý bardyr. Ol öýçre tä kıyamat yatar sen.